Türkmenistanın prezidenti Serdar Berdi Muhammedov Yevropa sevitinde bilim boyunca resmi namaları ıkrar etmek kakında buyruğa gol çekti. 28. Mart'ta gol goylan buyruğun yurdun orta ve yukarı hüner bilimli işgarlar bilen üpçünçlüğünü goğulandırmağı. Daşar yurt devletlerinde berilen yukarı ve orta hüner bilimi hakkında resmi namaları Türkmenistan'da ıkrar etmeyi kemilleştirmeyi maksat edinyen de bellinil resmi haberda bu cik cik bu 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 onlar çaraytyň daşary ýurtlaryň ýokary okuw alan diplomlaryny resmi taýdan ikrar ettirip bilmeýändi barada maglumatlaryň gelip gowşan mahalyna qabat geldi. 2022-nji ýylda daşary döwletleriň ýokary okuw jaýlarynda okuwyny tamamlap gelen Balkanly ýaşlar diplomlaryny tassyklady bilmeýän köseniýärler ýöne para bermäge razy bolan ýaşlaryň diplomlary birnäçe hepdeniň dowamynda tassyklanýar. Paranyň möçberi 20 dan den 200 000 manada çenli ýetýär. Дип Адаатлык радиосының Севиттәки хабарчысы 29-нчы мартта айтты. Ол дипломын тасдиқлатып билмегән яшьләрнең Төркменстаннында дипломлары иқрар edilen дашырут университетләрендә окуы tamamландыгына хим үнсү çekып, бу мәзеле белән bağlı Балканзы сердарын башлангычтан geçирегән ядайлар варды ди җикмеҗек мәгълүмат берде. Мен илк Россияның bir университетында иктисадит fakultetini tamamлап, бакалавр дипломын алдым. Соңро 2019-нчы Rusiyanın Türkmenistan tarapyndan täsdik edilen pedagogika boýunça ýokary bilim jaýynda fiziki matematika bölümini tamamlap, magistr diplomyny aldym. Soňra 2020-nji ýylda Türkmenistana gelip, bu diplomlary ikrar etdirmäge mümkinçilik berýän 6 aýlyk gusmatçy okuw wakap, rekwizit täsdik hatyny aldym we belki ritmi hem tavshardım. Dip Serdar xabarçymyda aýtdy. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli Serdaryň şahsiýetini anyklaşdyryp biljek maglumatlary, onuň okan rus ýokary kujaýlarynyň atlaryny köpçülige aýan etmekden saklanýar. Serdar şeýlelik bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň öz diplomyny ikrar etmezligine hiç bir esasyň galmandygyny, muňa garamazdan synagdan geçmek üçin öz resmi namalarynyň kabul edilmeýändigini hem belledi. ministerlik we maktmula adındaky Türkmen Döwlet Uniwersiteti meniň iki ýokury okuw jaýynda okandygymy bahana edip diplomlarymy täsdiklap bolmaýandygyny aýdýarlar. Maňa gusmaç okuw tapagyndan geçip resmi namalarymy kabul etmäge çykylgy ýa-da mümkinçilik kim döretme ýerler. Ýöne uniwersitetiň käbir mugallimleri diplomlary täsdiklatmak üçin aýdyndan 200 000 manat para bermeli bolarsyň diýip gün aýdýarlar. Dip Serdar aýtdy. Habertçi Serdaryň we onuň ýüzüni dolanyň ýagdaýlaryny başdan geçiren başga da 10-njy türkmen raýatynyň ýeşe yerleşip bilmän kösenýändigini hem bellädi. Adatlyk baýdylanlar barada ýurdun Bilim ministrliginden we Ahal ýanyndan uniwersitetden maglumat ýa kommentari alyp bilmedi.